Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 18-nji ýyllaky sanynda Türkmenistan halkara ulag hyzmatdaşlygyny ösdürmäge ygrar. Türkmenistana ilat ýazyny geçirmek üçin enjamlaryň birinji tapgyry goşurly. Russiýa gysgaly wiza resmileşdirmek tertibi. Türkmen turgunlary ýüpek ýoly rallysyny ähli baýrakly orunlary eýledi ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza geň işleýin seredip geçelim. Türkmenistan halkara ulag hyzmatdaşlygyny ösdürmäge ygrar. Paýtagtymyzdaky Sowda Senagat Edarasyna halkara ulag saşyr geçelgileri özara ara baglanşyk we ösüş atly halkara maslahaty geçirildi. Oňa gatnaşçylaryň 400-den gowragy hasaba alındy. Şolaryň 170-den gowragy daşary ýurt kompaniýalarynyň, 90-y goloý bolsa türkmen kärhanalarynyň edaralarynyň wekillerdir. Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem çağırılan halkara maslahaty Türkmenistanyň prezidentiniň gutluq hatynyň okulmagy bilen başlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň gutluq hatyny Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň amatly çatragyna ýerleşýän Türkmenistan, Sowet hemde iklim ýurtlarynyň arasynda ulag logistik hyzmatlaryň ösdürilmegine ören jogap gelýär çemeleşýär. Ýurdumyz milli ulag düzümleriniň madden jamaýyň binýadyny dogry wagtlaşdyrmak arkaly halkara saşyr geçirjilik mümkinçiliklerini ýa-da artdyrýar diýilip berenilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň gutluq hatyny Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Muhammadxan Çaqyp okudy. Soňra forumyň plenar mejlisine geçirildi. Ilkinji plenar mejlis pandemiýadan soňra ulag logistika podagynyň dikelmegi, täze çağırışlary we mümkinçilikleri mowzugyna geçirildi. Bu plenar mejlisi Türkmen Howa ýollar agentliginiň direktory Dowran Saburow, Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky wekilhanasynyň ýanynaky Türkmenistanyň wekili Ilçi Atagelli Haljanow, Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň maglumat seljerme müdirliginiň başlygy Serdar Durdaýew, Aziýanyň Ösüş bankynyň Türkmenistandaky hemişelik wekilhanasynyň müdiri Artur Andrsyak, Iran Islam Respublikasynyň Demir ýollary Guramasynyň vice-prezidenti Murtaza Jafari we Tatarstan Respublikasynyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygynyň geňeşçisi Yelena Agzamowa da çykyş etdiler. Avtomobil ulaglary boýunça halkara birleşiginiň Ýewraziýa boýunça hemişelik wekilhanasynyň ýollaşysy Vadim Zakharenkowyň alyp barmagyna geçirilen bu plenar mejlisi ulag logistika ulgamynyň häzirki döwürde ähli pudoklary boýunça ähmiýeti barada möhüm çykyşlar dinlenildi. Türkmen Howa ýollar agentliginiň direktory Dowran Saburow öz çykyşynda Türkmenistanyň howa ulaglary boýunça mümkinçilikleri barada aýdyp, pandemiýa döwründe de esasanym ýok gatnawlarynyň amala aşylmak üçin tagalla edilendigini beledi. Olu bu döwürde Türkiýe, Kazakystan, Kyrgyz Respublikasy we Ýewropa ýurtlary boýunça ýok gatnawlarynyň ýerine ýetirilendigini belläp geçdi. Beýleki çykyşlarda bolsa, Demir Gazak Günorta ugru boýunça ulag saşyr geçelgileriniň ýygjamlaşdyrylmagy, ulag ulgamynyň ykdysady jähden beýikli taraplary barada gurrunlar edildi. Türkmenistana ilat ýazyny geçirmek üçin enjamlaryň birinji tapgyry goşurly. 2022-nji ýylyň 17-nji dekabryndan 27-nji dekabr aralygyna Türkmenistana geçiriljek ilat we ýaşaýyş jaý gaznasynyň uçdan tutma ýazyny taýýarlagyň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy ýurdumyzyň statistika baradaky dowlat komitetini gerekli enjamlaryň birinji tapgyryna goşurdy. Hususan kompýuterlaryň 180-si, planşetdaky maglumatlary 100 ugurna statistika baradaky dowlat komitetiniň maglumatlary merkezine geçirmäge mümkinçilik berýän kuwatly serwerler we maglumatlary saklaýjylar alyndy. Bu bolsa öz gezeginde ýazywyň taýyklygyny we hilini üçindir. Planşetler ýazywy sanlaşdyrmagy laýyklykda degişli programmalar bilen üçinediler. Ýazywyň çäklerini onu bergüniň dowamyny hasaba alynjylar, sowallaryň 4 ugru boýunça ilat hakynda maglumatlar jemlerler. Mysal üçin, birinji ýaşaýyş jaý meselleri, şolsanna binanyň görnüşi, onuň gurulan wagty we şoňa migdaş sowallar bolar. İkinji ugru raýatlara jemaat hyzmatlarynyň we öý düzümleriniň, şolsanna suwuň, gazyň, togyň eleterligi, şeýle hem internetde çatylanlygy baradaky sowallar bolar. Üçüncü we dördüncü sowallar boýunça ýazyw sahypalaryna öýde ýaşaýanlaryň sany, olaryň ýaşy, milleti, jinsy, doglan ýeri, dili, raýatlygy, maşgaly ýagdaýy, çağalaryň we ullaryň bilimi, işleýänligi, işlemeýänligi, girdeji çeşmesi hasaba alınır. Kagyzyň ähli bölümi halkara ölçeglerine laýyk bolar.
Sowalnama ilkinjigedek maýyplyk we ýaşaýan sebtini eleterlik barada sowalların goşulýandygyny bellemek gerek. Ýazywyň bu maglumatlary ilatyň sany we kiýesetnamasy barada möhüm maglumatlary almagy jemgyýetiň düzüminiň üýtgeşini izlemagy mümkinçilik berer. 2020-nji ýylda geçirijek ilat ýazywyny taýýarlygyň çeklerini şu ýylyň aprelinde UNFPA Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary derejeli bilermeleriniň missiýasyny gurady. Russiya gysgaly viza resmileşdirmek tertibi. Russiya Federatsiýasynyň Türkmenistanaky elçixanasynyň Telegram jaýmaçylyk toruny gysgaly viza resmileşdirmek boýunça habarnama ýerleşdirilipdir. Şol habarnamada hususy iş öwürlük, syýahatçylyk, okuw, insanperwer okullyk iş ýaly viza görnüşleriniň gysgaly resmileşdirilmeginiň möhletiniň ýüz tutulandan soňra 3 iş gününiň dowamly ýerine ýetirilýändigini ýatlatdylar. Adaty ýagdaýda viza resmileşdirmek üçin möhlet 7 senename günler. Konsulluk bölümine resmi namalar tavşyrylanda görkezilen möhletlere öns bermek maslahat berýär. Ýüz tutýan şahsylaryň Russiýa aviapeteginiň bardygy hem bolsa, şondan akyska möhleti viza resmileşdirmek mümkin däligi bilinilýär. Ýüz tutýan şahsylaryň Russiýa aviapeteginiň bardygy hem bolsa, şondan akyska möhleti viza resmileşdirmegiň mümkin däligi bilinilýär. Türkmen türgünleri Ýüpek ýoly rallysyna egli baýrakly ornary eledi. Ýüpek ýoly halkara rallysy tamamlandy. Ýüpek ýoly rallysy her ýyl geçirilýän meşhur avtosport ýarşlarynyň biridir. Ewraziýa ikliminde geçirilýäni üçin ýarşyň ady Sewit bilen baglanşykyldyr. Bu rallyda T2 ýarşynyň çeklerini türkmen türgünleri başdan beri özleriniň tejribelerini görkezdiler we uly üstünlük gazanmagy başardylar. Türkmenistanyň Awtomobil Sporty Federasiýasynyň sürüjileri 10 tapgyrdan abarat bolan Ýüpek ýoly halkara rallysyna ýeňji bolmagy başardy. Halkara rallynyň resmi saýty bolan silkway.rally.com saýtyndaky habara görä, türkmen türgünleri T2 ýarşynyň çeklerini ähli baýrakly ornary eýlemek başardy. Onun mundan 4,5 kilometr ugly ýol geçmek üçin Astrahandan ýola çykan ýarşa gatnaşçylar ähli synalardan geçdiler we munasyp baýraklar aldylar. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem birja täzelikleri, owgan eşewerleri sowuklandyrylan gazy satyn aldy. Türkmenistana täze otlar getirildi. Aşgabat Lalaşygyň çegini ýok gatnawasyna gadlar. Aziýanyň ösüş banky Türkmenistanyň uluglygyny tagyrlaryny gorlaýa ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistana.com saýtymyzdan giň işleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanyny görşýänçek hoşda bolun.